Oňa seret pon efir çolak. Studiýa studiýa gowumy bal? Gowy gowy özüň näle bamyň? Gowy näme işýäň? Aý ot güýmenip otyryn arkadaşlar bilen. E saňa bir aýtmaly zadym bar-aý gowjam. Näme zat aýol? Aý bir şu bir oglanlaň biri bar seni soraýarlar gowja oglan ýöne gaty puly zady kän adamçylygam gowy özem gowy söz ýok. Aýtsam kimdigini aýtsam gowy görýäň. Kim ol? Süleýman diýip bir dos oglan barly. Bu özüň näde? Kim aýol? Iki zat edýän we Süleýman diýip bir gämili gowja oglandyrly. Süleýman çişikmi? Ýok, çişik diýip adam beýdip kiçeltjek bolmasana, gowjam ol aslynda erbet oglan däl. Näme üçin sen çişik diýýäň bu Özüne çişik diýýär, Süleýman çişik diýip girýärdi. Men näme öz ady şo bolsa şeý diýýänmi? Düýn agşam baram öýe geldi oturmana, aý şeýle, aý şonda ondan soň indi gürrüň çykdy-da gyz, ýaňky gyz barada, o bardy, bu bardy tema açylanda, aý diýdi şu TikTokda diýdi şu Gowjam diýip bir gyz aýtdy, hakyky gürrüň a özi ýüregindäkini aýtdy oglan nastreniýasam gowy bilýäňmi aý diýdi şu wagt. Seň wideolaryňy görüp laýk zadam basýan ekenmi näme özüňe-de ýazypdyr öýdýän öňki ulakaňyňda. Haýsyna? Aha işte nämeçe? Ha demän aýtba. Näme? Näme näme? Aý karoçi aýtdy daraý aý diýdi. Gowy görüp ýörün diýdi daşyndan diýdi. Bilýäňmi? Wideolaryna-da laýk zat basyp diýdi. Ondan soň diýdi, aý menem dost diýdim, gyzyň gyz-a gowy gyz diýdim, gowy gyz-a tapypsyň diýdim. Söz ýok diýdim. Ýöne sen diýdim, indi o bar oň maksady Azerbaýjana gidip horlanjak bolup ýör. Süleýman. Hawa, horlanyp, aşgadan operasiýa etdirip, horlanyp bir normalny wida gelen ýagdaýynda, öýündäkiler ugradan ýagdaýynda size nähili otwet gelme şansy bar? Şol oglan. Ýok bize öýündäkiler ugradyp bolanok-a. Näme üçin? Gadagan. Bäh. Turan jaň atyp gürleşdireýin-de. Jaň atsana şoňa gadagan eken diý. Aýdaýyn-da. Aý ýöne bar-a sen ýalňyşarsyň-ow. Alsyn häzir. Gowy özüň näde? Er, eren ýöne şol oglan pully bolsa nädek mysal üçin 3-4 sany jaýy bar, soňky model maşyn zat sürse bolmazmy şonda-da? Meňem üç-dört sany jaýym bar. Ýöne şoň üçin gerek däl. Ras oňam üç-dört sany jaý bolsa, seňem sekiz sany jaý kwartirat berip ýaşasaňam bolýar, bolmazmy şonda? Ýok. Aý sen uly gürleýäň, o Süleýmandan gowa barasyň ýok seň. Näme? Ýo sen Süleýman beýdip kiçeltjek bolma ol oglany. Näme beýdip bolanok diýip dursuň aý şoňa? Sen adamyň gepini etme günä günä etme adamyň gepini. Ýo. Dişiňi görkezip adamyň gepini etme arkasyndan gaýrat et. Men erbet Süleýman zat eşitýäň diýemok, şol arkaňdan oglan gepini bar-a, etýär. Özi nähili sygyr ýaly çiş oglanam bolsa şoň ýüregi şunýatja oglan şoň. Görýäňmi adamlar özi sygyr ýalak diýýändir ýene-de maňada diýýär sygyr bilen adamy deňeýär. Kim kiçeltýär? Yslam kiçeltýär. Ýok, Sygyr ýalak diýýär bir adama. Men oňa erbet manyda sygyr ýaly diýemok, adam adama sygyr ýaly diýip biler. Men wapşe erbet niýetim ýok ýüregimde. Ýöne nužel şoň bilen birje gezek, birje gezek seret dünýädäki iň bagtly gyz sen bolýaň diýseler, dünýädäki iň bagtly gyz näme arzuw etseň hasyl bolýar diýseler, birje gezek diýseler Süleýman Çişik bilen gürleşersiňmi? Süleýman çişik bilen pul üçin gürleşip bolanok. Şeýle çyndan özüm söýsem garybam bolsa söýşüp bolýa. Pulsuz bolsada. Ýöne özüm söýmesem millioner, trillioner bolsada bolanok. Ýok pulda däl mysal üçin durmuşda näme arzuwyň bar arzuw etýän zadyň aýt iň uly arzuwyňy aýt. Iň uly arzuwymy aýdaýynmy saňa? Hawa. Tükeniksiz pulum bolsun, oglana mätäç bolmaýyn, ana arzuwym. Bu arzuwyň hasyl bolýar Süleýman bilen bir Onsoň gezek. Süleýmana mätäç bolýaň. Daşyna-da. Düşündiňmi? Men oglana mätäç bolmaly däl diýdim. Ýokardan okap otyr. Ýo, sen indi. Onsoň laýk, laýk, laýk basylýar. Süleýmana mätäç bolaňok, Süleýmana mätäç bolaňok. Seret. No mätäç. Ýöne bir gezek şoň bilen maşynda aýlanmaly. Bir gije. Näme dünýäde kim bar bu gadyr? Bir şonda-da bolmaz men şo derejemi? Şonda-da bolmaz aý özüm islemesem. Pul üçin hiç zat edip bolýan däldir. Aý ýo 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 agam ony diýme ony diýme o tam bilýän bilýän ony ýo eý gaýrat et agam. Onsoň aýdyp bererin özüm. Bile aňyrda biledikleý şo şo eýesi öň alada ýetikdir agam bilýäň özüň o. Hawa. Gyz peýda ýok maşa almyş. Näme diýýäň? Ha. E, dur bir min Süleýman bile, Süleýman beýtmeli däl, sen gaty erbet adam. Bolýa Suraç nähili Suraç? Suraç çyndan bara. Söýmesemem şol oglan erkek oglan. Erkek ýa jezasynam çekýä, gaçanogam. Näme bolsa-da Näme efirden gaçýas? Menem-ä gaçamok ýöne arasynda gaçýas diýip biz nähili bolýasmy? Sen malades oglan. Ýa bolsa ýa gaçan agam taňa agam ýaryşymda taýda agam şu wagt. Ýa utuldyga. Dur bir min. Bolýa bir min seret Suraç. Suraç. O. Bir min hiç-de gürleme, hiç-de gürle. Gowjam seret. Durmuşda hemme arzuwyň hasyl bolýa. Suraç bilen gürleşmeli, Suraja bilen gürleşmeli diýseň bir gezek gürleşersiňmi? Hemme näme arzuw etseň. Suraja-da göwni ýetmedi ama o Sara ne? O Suraja meň göwnüm ýetmedi däl Suraç erkek oglan diýýän. Ana na efirçileň içinde göwnüm ýetýän Suraç meň erkekligine. Maňa ýetenokmy? Aý seň oýnuňda gaçyp gitýäň zat etýäň bu erkek ýalak näme etmelem bolsa etýä şul oglanlaý. Aý ýöne erkek dä bolamasyn stringi diýip ady bar oň o string Aý ýok ol ýalak adamlar bilemok. Senem Surazyň modelindenmi ýa üýtgeşikmi seňki? Seň modeliňmi? Sen näme model geýýän bolsaň? Hä? Sen näme model geýýän bolsaň şo model. Men ops geýemok. Senem geýemok walla. Seňki prozraçny model onda. Belki Abdyrazymy bir gezeklik geýýän bolsaň geýen. Onda sen gaty pully. Ýo, ýo, arzan diýip, arzan diýip, ýuwaýyn diýip. Ha ýuwsaň sary gidýär, göni ýyrtylýar. Hawa, hawa. Ikinji gezek geýip bolanok. Muňka stringi. Aý ýok Suraç näme oglanlarlaý. Şeýlem Suraç. Muňa aýdyp berdi. Salam Suraç! Suraç sen string diýip näme üçin adyň stringden bilýärmisiň? Kime? Kim aýdýar ony? Suraç. Şul oglanyň, Gowjam şul oglanyň näme üçin string diýilýänini bilýäňmi? Näme üçin? Sebäbi efirlere string geýip bir gezek efirde göründi. Muňam hemme suraty TikToga ýaýrap string adyny alan oglan nomer odin. Seret, Gowjam bir zat diý.